Hani? Ecem pişiren naharni kol imetege kulluğa karışma. Neyem pişirdirsiňiz? Yeni imen üstüne. He, ataloğlu Ana, kiňizden bakma, üstünden bırak uljak bolýaňyzmy? Yok la sana da atlayıp olmaz. Getireyin Eceden tağam nakarına karışýas. Hay bolýa-da. Cuma, nereden geliyor? Daşardan gelýär. Yine itin yanına var ya. Sen ho itten başka güymencan var mı he? Var git de derew mahallan yatan arasala. Doğrulay kaka. Lokman kakarlan, yumuş buyurmalma. Yön aydan dedi, arastalan, yara soyatak. Gepin köpeltme de dilen ölen mol. Doğru. İyilen tenyal yigit çıkan oğulları şehre gidip oku girmen aladım. Sen ol itin yüzünde selk telk edip aylanıp gördün. Hay ulu ulu ban olmadık deyse. Sana! Ne yamayt bir çaynak çay kadıp alyanız may. Bardım mı ne bardım? Ömür gözü men var ya. Hiç say etmeýär. Cuma? Kakaň näme gakarlanýar? Kakandır dayıcı. Qıygırmağa zat tatlada gözüne men görnäýän. Sapar eller zat diýen okşo. Mallara seyretmelen men. Yatara salamar bolsa Vay demen. bolýaly oglum, bolýaly. Kakaň diýeni bilen mol bersene. Ağaň bilen bastaş bolup geçýän desen. Akyllyja bolarlar. Hana ağaňa mellekde işläp ber. Bar ağaň ýanyna kömek et. Basım gulluğa giderin. Men siz ne ederken? Vay, hüngür demän git. Hani getirsene saltırak. Vay bardım. Kanagat yok da sende kakasy. Kanaat var mı ho? Herlenmer bir çaynak çay dile bismil bolla senden. Vay yer bolýaly, koşuşlene. Neme bu kakasy? Yerine mi oldu? Ya yine gelini köledi mi? Vay, yokla. Gelin çağı gowla. Tuvaleme inni öde sığır sağya. Hamiram öde diye. Hana tamdırada nany öde yap ya tuvaleme. Yerine mi oldu? Ay hiçle. Neme da kakasy? Men sen bilen bir zady maslahatlaşaýyn gördüm. Yeri? Bu näme? Qyýly bolsaňam tuvaleme gapyň häl şunu qakyp durýarlarda. Mena bägul jany ho ödýegenim bek janan ýetlep ýörün. Çağalygyndan amol bizimkiler sorap ýördi ony. Ey vay. Ay canım näme? Hey obaň içinde eli telefonly surat alıp ondan ona selkillep ýörenenim bar. Giýe var mı? Nalaje deýne ony. Vay, näme etmämşin? Alla näme yumur yumşak oglan? Maňa yumur yumşak lellim giýew gerek gel. Maňa ulagly jipli, gözlerinden ot çykyp duran, dogumly, döwletli maşgalan çagaty gerek. Düşünýärmiň? Vay, sen hol nur ýagdyň ogly kerwene diýjek bolýarmy? On ille näme artykmaçmyşyn? Hana okudan ama ýykylyp gelipdir. Innem owaň arasynda ol qara ýagy bulaş traktor sürüp aýlanp ýör. Yer kerwenli gurrun nereden çykdy? Ay ýöne bir asyl kysyn aýda ýanna.
tüket. Gürlen gurrun yalnız bolup dur sen. Nur ýagdyň oglumyş. Onu asla jynymal onu. Gowy sen bar işiň bile bolsun. Vay, Bar. şu sen bilen maslahatlaşaýyn diýip menem mara. Gowsy gürlemägildi. İyi baly zat aýtmajak bolsaň gowsy gürleme. Koysana kakasy. Bir. Hay bolýarda. Tügeleme. Gıydym sen muny gül ýaljak edipsiň. Berekelli hawalam. Sen muny gelnejeňe de öwrede wori. Borene. Ene, sen menklik gorsun gerek. O näme diýdiň molla balam? Gelin, sana näme boldy? Ýüzüň salyp görünýäli. İyilik mi Ece? Ne bolýar sana? Kakaňdyr da kesirligini edip otyr. Men äten bek giýegene beräýellisem, ýeňse damar gatady. Vay, Ece. Gaýdyp bekkiň adyny tutma diýmedimi men ýanymda? Kakaňy çeken damaryň gursun. Bizinkilerde näme ýamanlyk gördüň? Kakaň kiňiziň ýanyňyzda bizinkileň adyny tutsaň, edil odalaýaňyz ýöne. Yoksa da näme? O kerwen bilen ýene hymmasy meňmam sen. Bileýsem satçyň törün gys. Sona gelin. Bu näme etdiň boldy? Bägüljanyň özü bilen geňeşmän onu aglatyp goýbermäň näme? Gaýnataň bilen bize men tek diýeri. Çağı sen kim bolsa agtyk bizinki. Bize de sala salmaly bolsun gelin. Özüm diýir bolsama agtyjamy agladyp başga birine berip goýbermen. Şonun bilip goýun gelin. Ata, men sana bir zat aýsam käýemersiň Yok gerek. kıydım. Ece bilen kaka meni halyma ýany oglanmy durmuşa çykarjak bolýarlar. Yer O bakal. bikki çıkan var ha ana şoňu. Bolýar kıydım. Bolýar. Kakaň bilenem. Ejeň bilenem ödüm gürleşer. Sen gitdejik arkaýyny ödi işleň bilen boluberýdim. Bar kıydım. Bar. Hey bala. Hey bolýar. Ha. Oğul oturmu? Ha, gel kaka. Bir ağtıcağımı ağlap var yani kendine. Kim onun oğlunu devdi? Men bilmedim kaka. Sen bilmeden men bilyen. Eşlik geldim. Gülcan kime deyse şoma da çıkar. Yani şu mesele barada Ejesi bilenem seni men edişdik kaka. Men agydymy döwletli yer bermegiň tarapynda. Sen oğul şol öz köyüne düşünjäňden henidem sapdan bilmäňdiň. Bu kime çeken häsiýet bu? Şikit salın galman eşe o sen oğul. Men gepim gepdir oğul. Agdyjam kimi taýlan bolsa şoňa da çıkar. Men ýigit saýlap ýören gyýdym ýok kaka. Asyllyja gyýdym bar. Çeder diýdim mi? Ödem çeder. Onno enatada ýytyar ýok da kaka. Bir näme hasap dämi? Öd ornuň bil oğul.
Men diýdim mi? Şoda bolar. Bolýalay kaka. Gaý ýok, gopuz ýok. Gopgun turdup oturmaly. Munýaly meselede öňünden aýdylsa bilinçde gowdur ogul. İşten geçmäke düşünçden gowdur. Ýogda bir ýawreçliň üstünden barylmagy mümkin. Borly kaka. Ganymyz gaýnatyp oturmaly. Çay başynda gowda atlan gurrun edildi. Çay içten içeli ogul. Ýöne meň diýenim bilen bol. Bor kaka. Sen näme diýsen şolam bor. Häle şey. Kaka. Ejem nahar taýýar boldy diýe. Ya nahar şu ýere getiräýinmi? Şu ýere getiräýin gyýdym. Getiren Jincan. Be, bolun bolşuny. Ece, şugun şöhrada bir zada bolupdyr. Öňküligi ýok. Aşk bolan ýaly şöhrat Ece. Şuş diýdim ben sana şol şey. Aşklyk aýpdat däldir, her kimden başynda bardyr. Näme bolýardyň? Ece, öde dün oba gidip gelen ver tapdy şu bolşuny. Şöhrat. Ayt eşdeli kim ol? Adyna kim diýeler? Bägül Ece. Bägül. Öz obamyzdan. İncirliden, Kerwelniň owasyndan. Vay, gowduny. Asyl anny täşleri görme görşegi deýnip berdüm. Şeýa bolaydy. Nerede ýaşaýar? Köçeleriň ady näme? Kimiň idi? Neçe ýaşynda? Boyu näme? Dur Ece, dur, bolýa häzir. Ýazyp goýupdym öde. Ne? Hani? Han getir okaýyn. İncir logo. Bular anna täç gowy tanaýandyr. Ece sonu kakas kıyas. Bollu. Anna täçdenim soraýyn. Şo bilýändir. Onuň onosa oba ataň ýanyna baraýyn. Oňa da geňeşsek. Galynyň görbermeli orada. Soruşur, iýdeşer. Onuň näme ýedül çäp bir kesipdirler. Maslahatly biçilen don gysga bolmaz diýipdirler. Ece. Göwn açyň ýol açyk diýipdirler oglum. Atalabalymyň aýtmadyklar ýok. Şu zatlar men kiçilikden ýatdym bilýäne. He? Şöhrat, akıllı bol. Dine gördüňizmi? Hiçten giç ýaşy diýipdirler. Azajyk giçräm bolsa iş bitirip ketdiler. Burdaga. Dogry gelen keyin ködünden başga aýby ýok diýip mene gelip ýagdaýymy düşünýärin dedim. Bolýa, haritlaryňyz kanun boýunça gümrükden bäri geçen bolsa puluňyzy geçdireň. Sag bolun Burdaga. Şöhrat etse begener. Näme Şöhratyň bu zatlardan habary ýok? Wah Gurdagy intek aýdyp ýetişmedik de.
Mene Şöhrat'ın gözüne görünmäne yüzüm yoktur burada. Bey diýme. Dost sizinki. Bolon zady bolşy ýa düşündirseňiz Şöhrat'ym düşünür. İş tabi. Onça munça zatlar bolup dura. Dogry aýdýan gurdagy. Biz hökman Şöhratyň öýküni ýazar. Elbette. Bolýa ýigitler. Mene howa mendiline barmaly. Abadadaky guruluşymy da aýlanyp gaýtjak. Bolya gurdagy. Ýaş sag bol. Bolýa gurda tagaman barın, sag bolun. Gutlaýan dost. Sağ ol. Ýör. Seni mutlayan. Düşün hani. Ine geldik. Sağ bol oğlum. Köp sağ bol. Bir Cemal. Senin milletin ayak ucundan gideyim. Bundan gidip görmedi. Özüne kovulu. Mektepde mergenler kıyıp çıkar ya anne tersi bilecek gider tak Ne koyuyor. orta gider. O yatağı oğlum. Sağ ol oğlum. Aha, Ece, geldin mi? Selamünaleyküm. Bağlılar. Bir etsen kurgun mu oğlum? Daha şükür. Ece, elin saçaklı nereden gelýän? Be, nereden olsun? Daýdam kıyas geçen kıyını kuda olup gelýär. Şeyleyerek daýlar, ha? Bolýala ho be. Ağzından huda eşittin oğlum. Oku bir giysin makali. Bu da borun inşallah. Anteş daýdy. He. Şey seni, bolmasa okukturan soňam kat petek gatlatjan seçecek beni. Yer bolýa, senen tek okuňur gutor, senem göräýär. Ýörew, petekçi. Hemme zady goşulýan ay Sağ walla. olun. Bolya balam bolya. Bor Ece, bir soňurrak geler. Olur diýdi. Bor, senem derrew şu meseleni gozgaýan ay. Meret. Mene o sana ýeke tutda garaşaryn. Sere tap bolguny, öz elini elince gowşurgun. Seret gelenjetine beräýme. Okosam bolýam. Yo, okuma juýuňa sat. Yer bolýa o, aýdyşyň ýaly ederdim. Yeňesin ymtiýanlaryň. Bol, koy, owany ördüň. Uy, mene eşim salsaýyn sen ýöre ber. Bolýa, onu menim eşim salsaýyn. Bolýa. Ýeke tutda görüşeriz. Bordo. Bolýa, gurlaşyk. Sağ ol. Sağ ol. Bar. Arma maksat. Bar bol. Alayda şu telefonu. Alo? He Ece, sen mi? İyilik mi Ece? Oğum ýagdaýlaň. Gıydım. Yüreğim kısıp ýagdaýlaryny bileýin diýip jaňa daýdym. Agtyjaklam, giýewdagam sag urgun gezişip ýörlermi? Hudaýa şükür hemmämiz gowy, agtyjaklar hem owy. He, gowy bolsaňyz bolýala. Maksadam ekinlikini bilen güýmenip ýör. Şu agdam howlyn rejelep ýör. Özüň owum Ece, kerwen näme iş edýär? Wak özüm gowula balam. Kerwen canım şükür işläp ýör. Gapdalynan okuwna da taýinlanyp ýör. Özüňem aram jaňa daýmeli lagydym. Şo gidişiň molaýdy. Wah. Ece can, işken bolan soň tapynyp bolýarmy näme? Jaň etmene wagtam tapylano. Ýogsam günne jaň edeýin hem diýen bolyn, başagy bolup geçýän nä Ece?
İşine känir welin. 6 ayda bir gezecek görmeger şegeläýeňde de bolman normallyk edim. Bir hili seni küýsäplerge diýennäg edim. Borece can, borece. Elim boşadı var kaydarın. Menden gaty görmäge görece can. Ýokla edim, gaty göremokla. Ene ýüregi de göresim gelýär balam. Özüm baraýyn nitemem, inni ýarawlygym ugrýar. Oh ece can, meňem seni göresim gelýär. Bir akşamçyk ýanymda bolsaňam, diýdaryňdan gana aýjak ýaly bolup durna balam. Borece can, men sapynlygym bararyn, özüňe gowja seret. Sen arkaýyn bol, özüňe gowja seret eje, hoşonna sag bol. Bolýa balam. Sag bol. Tagamany gelin eje. Sizem sagamany işleň. Bolýa da. Yeri, iyilik mi? Ana tasaydam näme diýe? Wah iýgilikle welin. Ýöne göresim gelýär, geleň ok diýe. İşim köpde maksat sapıp bolýarmy? Ejen gelýän orta maslahat näme gerek? Ejen görülen göre söylenirdi. Wah men gitjekle ýöne. Bahana tapmasana. İşin bahanalap ejeňin jytjak bolma. Bazar etmäne wagt tapýan. Sowlup bir ýet gaýda aýrlar ýanyna. Kamana men seni goýbermeýän ýaly. Meret, Beğul. iyilik mi? Salam. Sen näme işläp ýörsiň bärde? Men seni sorak geldim. Men nemi diýjekdim? Meret. Näme sakawlap dursun?
Bägül, içeri gir. Tiz bol. Sapar geldi. Men seni sorak geldim. Salam. Salam. Hawa aýdy. Sen şu ýyl okuw tawşyrýanmy? Şol sorajak gollumlay. Näme? Sen maýyna 5 ýyl oka diýjek bolýanmy? Uy. Sen okuw kuturansyň. Neme? Neme sorajaktymlay? Ýanky. Ha, ağam. ýerme Sen son kuwatlar gözüme gelen ogay. Şu towaraklarda bir hil kän kowajaklyar. Adaşyp görünýär dälsiň-de. Adaşan olsa yol orkadaýar. Han ýörünim, ýydyma düş. Basýar. Bas. Iwek. Iwek. Näme ho, itiň aýagyna solaşyp berdiň. Han ýör, çykaly. Ýör. Berekella. Innişde Berekella ýol. göräýmeýin. Bu edeni şoňa sapak bar. Inni gaýdyp şu towarakda görünmese gerek. Menim şeýitler ýörmeli. Berekella. Ýör. Ýör. Aha. Veda geliyor. Ey vay. Yerdoz ne ettin? Näme näetdiň? Ine bolan zat, görýärmi? Oňa näme boldy? Ite ýazdylar. Teýjalnym o. Buruna muna näwente. İtlerine? Gözüňe näme boldy? Näme roýdýan? Ýylyň howlusyna barsaň, boljaň şudur. Näme boldy? Ağa surdy. Vurdum. Bäriňe ağa surdy, balaňam itlerdi isledimi. Hey don. Ollesene. Ay bolmadı. Ollet diýano. Bağışta don. Men näbileyim beýle boljany. Yok, lay, söýýäne biri, söýleýän biri, urlaýanym men. Bağışla don, bağışla. Gatur berdiňmi o? Ha? Gulaga bestel o. Hat berersiň, mene sana hat. Wah. Ha. Bolya dot, bolya indiki de özüňi däýerin. Sen gelýärik. Hey. Gelýärik diýme sana. Hadi yer. Yer. Bolya.